29 dekabrda Lewap vilayatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabaş şäherindäki Başfaýdak meýdançasyna oturdulan başarçanyň töwereginde 31 dekabr täze ýyl gijesi Aşgabat bilen arada guraljak teleköprü üçin repetisiýa geçilýär. Taýýarlyk işlerini her mekdepden 3 tane 12 ýaşlarynaky ýaşgydy we ýaşuly nesil çekilýär. Repetisiýalaryň jekme-jeklikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Türkmenistan her ýyl täze ýyl gijesi vilayet resmiýetleri teleköprü arkaly Aşgabat bilen baglanyp täze ýyl gutlaklaryny beýan edýärler. Bu gutlaklar döwlet telewizionyna güni ýaýlymyna efire berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şu günler Türkmenabatda teleköprü üçin taýýarlyk işleri dowam edýär. Habarçymyz 29 dekabrda repetisiýalaryň geçirilendigini habar berip bu çärelerin 30 dekabr günü hem dowam etdirilýändigini maglumat berdi. Repetisiýa çekilýän gyýlar agyşykda bolup olar orta mekteplerden saýlanyp alınıpdyr. Habarçymyz güni ýaýlymyna geçiriljek teleköprü taýýarlyk işleriniň 31 dekabr günü günnüz hem dowam etdirilmeginiň meýilleşdirilýändigini habar berdi. Türkmenistanda bayramçylyk çäreleri köplenç döwlet telewizionyasy üçin öňünden surata düşürilýär. Çäreler üçin saýlanyp alynýan ýurt raýatlary döwlet telewizionyasyna niýetlenýän görkezme bayramçylyklarda köplenç emeli ýylgyrmaga mejbur edilýärler we olardan wagtly el çarpmak we bayramçylyk şowgunyna goşulmak berk talap edilýär. Şeýle görkezme bayramçylyk çäreleri ýaňy ýakyna Mar vilayatynyň administrativ merkezine Agaýyň öňüne geçirildi. Döwlet telewizionyasynyň işgärleri görkezme bayramçylyk çäresini öňünden video ýadyk etdiler. Adamlar kamera emeli ýylgyrmaly we aýdylan wagty el çarpmaly. Çäreler sahnalaşdyrylýar. Buýruga görä toý libaslaryna geyinen adamlar öz ýurdunyň awadançylygyny we gülläp ösýänligini görkezmelidir diýip Azatlygyň habarçysy 27 dekabrda Mardan habar berdi. Adatdaky fiýaly ertir 31 dekabrda vilayetler gün ýaýlymyny Aşgabat şäheri bilen gün ary gatnaşyga çykýar. Şonuň üçin esasy repetisiýa ertir 31 dekabrda geçirilýär diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy 30 dekabrda habar berdi. Türkmenabatda dowam edýän repetisiýalar ýöneköy raýatlaryň başarçanyň töweregine baryp görmek mümkinçilikleriniň öňüni baglaýar. Başarçanyň töweregine seýil etmek, ol ýere gezerenç etmek çäklendirilýär diýip bir Türkmenabat ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Bu ýyl Türkmenistanda tapyr 2-nji ýyl ýurtda häkimetler tarapyndan erjellik bilen inkar edilýän koronavirus pandemiýasynyň fonuna bölekleýin karantin çäklendirmeleri astyna täze ýyla gadam basýar. Azatlygyň habarçysy hasodal bayramçylygyň öň ýany Lewap sebitine ýerli ýaşaýjylaryň pandemiýa çäklendirmeleri astyna we ykdysady kynçylyklaryň arasyna täze ýyl bayramyna görýän taýýarlyklary barada habar berdi. Galaberse de 10 gün töwereg munanazal 21 dekabra geçilen gije Lewapda turan güýçli ýel sebitiň başarçysyna ýykylmak howpuny awandyrdy. Azatlygyň habarçylary şu günler töweregine teleköprä taýýarlyk görülýän sebit başarçysynyň 21 dekabra geçilen gije häkimetler tarapyndan güýçli ýelden halas edilişi barada habar berdiler. Habarçymyz Baýdak meýdançasynyň 1-nji ýanwary çenli şäher ýaşaýjylary üçin çäklendirilýändigini habar berýär. Galaberse de onuň maglumatlaryna görä teleköprä görülýän taýýarlyk işlerine bu ýyl geçen ýyl bolşýaly büdjet işgärleri çekilmeýär. Her mektepden 3 tane ýaşgydy we ýaşuly nesil teleköprä arkaly gün ýaýlymyna paýtagat Aşgabada baglanar diýip habarçy aýtdy. Döwlet mediýasy bayramçylyk günlerine niýetlenip tewitlerde öňünden geçirilýän görkezme çäreleri barada habar bermän. Bayram güni gelip ýetene begenip şatlanýan adamlar efirde görkezýär we köplenç olary berkarar we bagtyar ýurduň ruhy bilen raýatlar atlandyrýar. Türkmenistanda azyk önümleriniň bahasy ýygyderli ýokurlanýar. Birnäçe günden bäri bahalar gün saýyn üýtläp durýar. Barlykda paýtagtyň supermarketlerinde mata, eşik we gap çanak ýaly önümler arzandyrylan bahadan satylýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä azyk önümleriniň käbir görnüşleri bir günde ortaça 40% ýokurlanypdyr. Düň her kilogramy 5 manata satylan pomidor şu gün 7 manat, düň 8 manat bolan hyýar şu gün 9 manat, kiwi öňki 15 manatdan 30 manata ýetdi. Meywe suwunyň bahasy 10 manatdan 16 manata çenli ýokurlandy. Riýabatly daşary ýurt maýonezi 40 manatdan 50 manata çenli gymmatlady diýip habarçy aýdýar. Onuň sözlerine görä etiň bahasy bir näme durnukly bolmagynda galýar. Geçen hepdeniň ahirinde bahasy kesse ýokurlanmagyndan soň etiň häzirki döwlet tarapyndan kesýetlenen bahasy üýtgewsiz 1 kilogramy 70 manat derejesinde galýar. Bu Merkezi Bankyň kursy boýunça $20 barabardyr. Bu bahadan et önümleriniň düzümi dürli bolup bilýär. Habarçylaryň sözlerine görä ýurdun vilayetlerinde gaba salınıp satılyan etin düzümünde
bagyr öýkün ýaly bölekleri hem goşulýar. Bu aralykda 30 dekabrda Ýerden Aşgabatda Teke bazarynda doňdurulan daşary ýurt etiň 1 kilogramy 35 manada satyldy. Satuw 1 sagatdan köp dowam etmedi, et hemme yetmedi diýip habarçymyz aýtdy. Bahalaryň häzirki ýokarlanyşy subsidiýerlenen azyk önümleriniň narhyna da täsir etdi. Çäkli mukdarda satylýan subsidiýerlenen azyk önümleriniň käbir görnüşleri, hususan da ösümlik ýagy we şeker, soňky hepde tas 2 hesse ýokarlandy. Azyk paýlary öýlere eltilýän paýtagtdan tapawutlykda sebetlerde subsidiýerlenen bahalardan satylýan azyk önümleri tas ýok diýen ýaly vilayet ýaşaýjylarynyň täze ýylyň öňü tirasynda subsidiýerlenen önümleriň has köp satuwa çykarylmagy baradaky umytlary ozalky ýyllaryň tejribelerinden tapawutlykda şu gezek başa barmady. Bu aralykda Aşgabatyň supermarketlerinde arzanladyşlar yglan edildi. Ýurdun resmi habar beriş serişdelerine göre Jomart Sowda şygarasynda geçen bu sowdanyň çäginde täze ýyl bayramçylygy sebäpli uly sowda merkezlerinde käbir haritler 50% çenli arzanladylan bahadan satylýar. Azatlyň habarçylary arzanladyşlaryň esasan ýurdun içinde öndürilen senagat önümlerine şeýle-de möhleti tiz gutaryan azyk önümlerine degişledigini aýdýarlar. Kararsyz Neşir Türkmenistanyň kronikasy Aşgabatdaky sowda merkezlerinde we bazarlarynda ençeme haridyň we önümiň hakykatdanam arzan bahadan satylýanlygyny habar berdi. Neşriň habaryna görä bir karar bagtyarlyk Aşgabat sowda merkezlerinde gap-gaşlar ortaça 30-40% arzanlapdyr. Altynasır bazaryndaky dukanlarda bolsa ýynanlar mata satmalýarlar. Öň 700 manatlyk pombar mahmalyň bir tikimligi indi 500 manada satylýar. Suzana atly matanyň bahasy 400 manatdan 360 manada, gülýöpek matasy 420-den 350 manada çenli arzanlady. Iň uzy nowatlar 120-den 90 manada çenli arzanladylan meşhur Stapel matasy üçin düzüldi diýilip habarda edilýär. Türkmenistanyň kronikasy satyjylara salgylanyp olaryň şeýle arzan bahadan satmaga mejbur edilýänligini we häkimetleriň olara sowda ýerlerinden hem patent ruhsatynyň mahrum etmek bilen haýbat atýanlygyny habar berýär. Biz koronawirusa garşy çäklendirmeler ýaňy gowşadylmagyndan soň ýaňy işläp başladyk. Indi bolsa haritleri öz ziýanymyza satmaga mejbur edýärler diýip Neşir paýtagtyň bazarlarynyň birinde işleýän sowdagäriň sözüne salgylanýar. Habarda Aşgabatda arzanladylan azyk önümleriniň arasynda 1 kilogramynyň bahasy 70 we 110 manat aralygyndaky süýjüleriň birnäçe hesse arzan bahadan satylýanlygy aýdylýar. Häzir şol süýjüleriň 1 kilogramy 20 we 24 manat aralygynda satylýar ýöne adam başyna 1 kilogramdan köp satyn alyp bolmaýar. Dukanlaryň we tekçileriň öňünde uzy nowatlar düzülýär diýilip habarda edilýär. Aşgabatda çöregiň uly nowatlary hem saklanýar. Döwlet dukanlarynda çörek satylanda adamlar ýerden sagat 5-den nowaty durýarlar. Sowda ýer sagat 6-da başlanýar we 1 sagatdan soň çörek gutarýar diýip bu arada 29 dekabrda habar beren Türkmenistanyň kronikasy neşri Aşgabatdaky dukanlaryň biriniň öňündäki nowatyň videosyny hem çap etdi. İstanbul'un Arnavutköy etrafının Hadımköy etrafçasına yerleşen bir fermada başlığını öldürmekte ayıplanan Türkmen raýaty Kadiyet jogapkärçiligine çekilýär. Kadiyet diňlen İstanbul'un 2-nji agyr jeda kadiyetine geçirilýär. Türkmet bogutyna görä Türkmenistanyň çopan öýde işleýän ýeri bolan bir fermanyň eýesini 2500 lira meşberine zähmet hakyny wagtyna tölemäni üçin atyp öldürmekde ayıplanýar. Sözcü neşrine görä Türk prokurorlary Türkmenistanyň raýaty 44 ýaşly Şöhrat Ikramow fermanyň eýesi Sertaş Yorgany öldürmekde günah bildirip onuň Türkiýanyň Jinayet kodeksiniň bilkastaýyn adam öldürmek maddasy boýunça ömürlük türme tutulmagyna hökm edilmegini talap edýärler. Zähmet hakymy tölemedi. Men hem tüpüňi elime alyp satmak isledim. Munuň üçin jinayet jogapkärçiligiне çekiljekdigim barada pikir edip tüpüňi satmakdan elçekdim. Maliýataga baryp tüpüňi ýzyna goýmak isledim. Maliýataga baranymda mallary atmak barada pikir etdim. Ýöne muňa wyzdanym razy bolmady. Ol ýeri terk etmekçi boldum. Sol wagt Sertaş Yorgany gördüm. Ol meni görende ýaragyny eline alyp maňa tarap 2 ýezek od açdy. Ol ýeni bir ýezek maňa od açmakçy bolanda gapdaldaky otaga geçdim. Meni atyp bilmedi. Buutka ýaly bir ýerde gizilendim. Men kapyny açyp açman kam ol ýeni bir ýezek maňa od açdy. Bir ok aýna degdi. Men sonda arkamdaky tüpüňi elime aldım. Kapıdan ziklan wagtym ýene bir ýezek od açdy. Men sol wagt gastym. Sonuň üçin ol meni atyp bilmedi. Das çık diýip gıýgyrdy. Ýene bir gezek od açdy. Men gidilenip oturan ýerimden dasaryk çykman tüpüň diýrap oňa 3 gezek od açdym.
Yere yıkıldy, bıtnamady. Ol yerde wagtdy ýene bir gezek od açmadym. Onuň telefony yerde ýatyrdy. Telefonuny elime aldym, ýöne kodly bolan soň açyp bilmedim. Diýip sözcü neşri günä bildirilýän Türkmenistanynyň sözlerini sitirleýär. Kadiýet dinlenşigine merhum Sertaş Yorganyň aýaly Kader Yorga iki çagasynyň ýetim galynyny aýdyp günä bildirilýäniň jenaýaty çekilmegini talap etdi. Guman edilýän bilen adamyň arasynda düşmançylygyň bardygyny bilemokdym. Ilki wada adamym guman edilýänden rady idi. Soňulsa onuň mallary ziýan ýetirýänligini we ony işden çykarmak isleýänligini aýtdy. Wakadan bir hepde odal ony işden çykarypdy. Firma başga bir işgär alypdy. Wakanyň bolan güni täze işgäriň eli döwüldi. Men şol gün adamym bilen telefonda gürleşenimde ol muny aýtdy. Ony Lukmana kirip ýyzyna gelende tüpüňiniň ogurlananlygyny goňşy Turany bege aýdypdyr. Soňra bu waka boldy. Guman edilýäni arada şikayetim bar, iki çagam ýetim galdy. Cezalandyrylmagyny isleýärin. Diýip merhumyň aýaly kadiýetden sitirlenýär. Sabah neşrine gören dinlenşikde Kady Ikramowyň polisiýada ýazan düşündürüş bilen kadiýetde aýdýan zatlarynyň arasyna gapma garşylygyň bardygyny aýdyp od açylandan soňra ýere ýykylan Sertaş Yorga ýerde ýatan wagty oňa od açylyp açylmanyny sorapdyr. Ikramow merhum ýere ýykylan oňa özüniň od açmanlygyny, ýöne onuň telefonuny od açanlygyny aýdypdyr. Istanbulyň prokuraturasy tarapyndan taýýarlanan aýplawa görä başlygyny öldürenden soňra wakanyň bolon ýerini terk eden Türkmenistanly polisiýa tarapyndan Silivri'de tutsuk edilipdir. Şeýle-de aýplawa görä Ikramow höküm çykarylsa ömürlük azatlykdan mahrum ediler. İstanbul kadiýeti bary bolan subutnamalary nazarda tutup günä bildirilýäniň desapky tutsuglugynyň dowam etdirilmegi barada karar çykarypdyr we nowatda kadiýet dinlenşiginiň wagtyny ýygy süýşüripdir. Soňky ýyllarda Türkmenistany itileşen ykdysady kynçylyklaryň fonuna ýurt raýatlary ýeklen çöldürlegine daşary ýurtlary, hususan türkmenlerden wagtlaýyn wiza talap etmeýän Türkiýe çykdy. Türkmenistanyň resmi we ýarym resmi habar serişdeleri Türkiýedäki türkmenleriň duçar bolýan ykdysady durmuş we kanunçylyk kynçylyklary barada habar bermeýär. Türkiýanyň migrasiýa ulunyň noýabryň ahyryna çap eden hasabatyna görä Türkiýede ýaşaýan daşary ýurtlaryň arasyna türkmenler Iraklylardan soň ikinji orunda durýar. Migrasiýa hasabatyna görä Türkiýede kanuny ýaşaýyş ruhsady bolan 118.000 töwereg türkmenistanyň ýaşaýar. Ýöne resmi däl hasabatlar Türkiýedäki kanuny we bi kanun migrantlaryň sanynyň ýüzlerçe müňden geçýänini aýdýarlar.